Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğanlarımız Türk diline Hanefi fıkhına değişli kitap sorayalar. Hemişe maslahat berýän kitabım bar. Yine şonu maslahat berjek. Yani Musulman doğanlar onun ön şunu belläp geçmegimiz hukmandır. Din ilmi, Kur'an, akida, fıkıh, tefsir, tecvid, umuman din ilmi öz başına dälle hukman ve hukman muallim bilen ustaz bilen okulyanlar. Dogrusu we hayrlysı şudur. Bunu näme üçin musulman doganlar aýratyn belläp aýdýan? Käbir doganlarymız bir näçe san kitap okap ýa-da internetden bir zatlar okap özüçe düşünüp "Inni men ilimli boldum" diýip ýalňyş düşünje düşmesin diýip aýdýan. Çünki musulman doganlar gynansak da ol hili musulman doganlarymyzam bar. Özüçe bir zatlar okap, ýarym ýalta düşünüp, soňam başgalaryna bir zatlar öwretjek bolýarlar. Onam ýalňyş öwredýärler. Şuňa dikkat etmeliler. Bu da bir şeytanyň tuzagydyr. Gowy iş edýän mikam diýip erwetlige sebäp bolmaly däldir. Emma musulman doganlar bu diýmek, onda kitap okumalyn, kitapdan el çekelin diýmek däldir. Eger bar bolsa, ustazdan, muallimden ders almalylar. Anamdar akidesi gowy ustaz bolmasa ýa-da bar bolubam ders almaga mümkinçilik bolmasa, onda bu ýagdaýda musulmanlar gollanma hukmyny, hukman anamdar kitaplary okap, dogry maglumatlary öwrenip, täret, gusul, teýim, namaz, oraza, juma namazy ýaly bir musulmanyň bilmegi boýnuna farz bolan ilmleri okap öwrenmelidir. Emma musulman doganlar ünswerin kitapdan okanda da düşünmedik ýeriň bolsa özüňçe düşündim etmeli däldir. Düşünmedik ýerini belläp goýup ustazlardan sorap durmalydyr. Maslahat berjek kitabymyň ady delilleri ile Hanefi fıkhy. Ýazyjysy As'ad Muhammed Said Es-Sagirji. Türkiýede ýaşaýan doganlarymyz internetden, kitapçylardan bu kitaby tapyp bilerler. Köp meseleleri delili bilen aýdyp geçýär we her bir musulmanyň, hususan Hanefi mezhepden fıkh öwrenýänleriň elinde bolmaly peýdaly kitapdyr. Türkçe bilýän doganlarymyz alyp okasalar, kän peýdaly zatlar öwrenirler. Elhamdülillahi Rabbil alemin.